Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum edilişler, mehriban vatandaşlar. Ine de yaz paslı, bahar paslı geldi vetileşini diyali. Havamat gülgülelik bilen şeyle acayip yağdayda paytahtımlar. Aşkavaş şehrine biz hem mehriban adamlar. Tanışırlar aklı gepleşiminin teyartanını ködürlüyor. Bugünkü bizim mihmanımız olsa Zenallar günü münasibetli yürüytü. Yurdumuzun meşhur aydımçısı, yılladığımız şehir hem yaş muallimimiz Leyli Mehmedova. Leyli, bugünkü hoş gördük. Hoş gördük. Gelin katnaşanınız üçün, vaqt tapanınız üçün köp tawarlarymyzy minnetdarlygymyzy bildirýär. Tanışylar gepleşgini, umuman Türkmen portalyny beýlik gepleşiklerini görýärmi? Görýärdik, ümid edýän. Şu sebäpden eletdi, şu ilkinji dogry jogap, şu görmeseň bolany, şu gepleşikler görýän niten eýem biz tarapdan almayan ýerýeti kömeklerden dol peýdalanýar. Umuman tanışylar gepleşiginde özüň ýaly meşhur tanış adamlar gatnaşýar biziň ýyllardan we şu ýerde bir näçe 15 tane sowalymyz bar. Ählisem logika bilen baglanşykly. Bu ýerde wagtadymyz ýyllardan logika fikirini barlak görýär. Egerde taýin isen 5 minut wagtymyz bar, 5 minutyň dowamyna näçe mümkin bolsa dogry jogap berip betişýän we şonu kabul edýär. Bu şeýle ýagdaýda ýörýte sowatlarymyz garaşýar. Dogry jogap berip yetişmedik ýagdaýynda sowatlar garaşýar ýöne sowatlar bilen bilelikde şertmeden mader Ristofornyň adyndan. Taýin isen kabul etdi. Taýin başlaly. Ona 5 minutumu Leyli başlaýar pırsatda. Ilkinji sowal şeýle. Ýörek bilýär elbetde. Yer ýüzünde ýaşaýan ähli adamlaryň şo bir wagtyň özünde edýän zady näme? Ähli adamlar şo ýok. Hereket edip ýatarlar amma şo turdalmalar näme? Demalýarmy? Demalýar, dogry jogap, demalýar hakykatdan. Ikinji logik sowalymyz, aýdaly. Döwranşama berdik sowal, ýöne döwranşamy bilmedi. Döwranşamy bilşimi diýär gatnaşypdy. Şonuň bilme sowalyny size berýär. Günne 2 wagtyna dadýan zadymyz, ýani iýmeýän zadymyz. Tagamnalýar, ýöne ýem dokşadady. Zubnoy pasta. Diş pasta, dogry jogap berýär. Indi şeherden şehere, owadan owa gidibem, gelibem bilýär. Emma dron ýerine gymyllaman dur. Hiç dron ýerine ýetgeden ok trajektoriýasyny ýöne o şeherden bir şehere çenli. Svязь. Şöme telefonjam. Olmaýyndy däli. Gönümel materiallardan görenýär. Yani o yol bilen sowal berbersen, sonra bilen baglanşykly. O şeher bilen bu şeher birikdirýän zat näme? Yani dron ýerinde durşol. O şeher bilen bu şeheri birikdirýär. Hawa ýollary, näme samolyot? Näme ýollar? Maniflenik ýol, dogry jogap berýär. Ikinji. Indi 4 katly jaý bar, birinji gatda 2 adam ýaşaýar, ikinji gatda 5 adam, üçüncü gatda 6 adam, dördüncü gatda 8 adam ýaşaýar. Lift haýsy gatda köp çağırýar. Ýokary tarşatdyk. Yo, bir. Näme üçin? Sen ýokardan düşýär, aşagdan. Näme şo bir bolýarlar, dogry jogap. Indi aynan düwmen içine geçip bilýän zat näme? Aynan düwmen. Düwmede de geçýär şu hatda. Aynan düwen okýany, öýmüň. Gün şaklasy. Elbetde şöhli, gün. Gara pişige haçan öýe girmek aňsat bolar. Gapa çykany. No, hakykatdanam logikadan dogry. Adam ýok, gapa çykda, çyry üçin wagtymma näme diýip bolýar. Çi wagty ilmeýär ýöne bir şenden soňam zıňylýar, näme gaç. Naharda köpden surlanýar. Umman özüňe nahar edýäňdi. Elbette. Şöyle, onu yani ikinci beren sovalımda yakırlayanı gittiği saat söndürümcü çıkanı diyenmedi. Bu pırtatta mekrivanı. Soran təzədən ayday. Indi, biz elmidamı şu dadı nahara atyasyonu iyemdi o. Nahar bir şeyinden son ayrıyasyonu tutup şeyle. Ayrıyas. Mene Lavrovli istakyan. Lavrovli, doğrusu şaşa hakikattan. Indi, o da düştü de yanmaz, suya düştü de qarq bolmaz, neymi? O da düştü yanmaz. Suya düştü de qarq bolmaz.
Yatlayan haçan fikirlerini devam etmeliyen ve haçan kısanın yadayında bir tanışına can etip bilen. Fakla bizlerini kuvat. Sana can etip bilen. Ben tanışın şu teyapta can etip bilen. Şeylik onu ayday be. Hayfı sonra şunun üstünde mi? Mesela suda biter suda yiter değil yanına alırdat da ya da suun 3 hal var yaran. Şoň iň gaty hal näme? Suwun görnüşleriniň biri. Wala suw doňundan näme bolýar? Buz öyle. Bu hakykatdan dogry jogap. O otda da ýanyna okşal ere ýa. Bu suwa düşdi de. Haýpy ýurdun ady kimiki birleşmeniň ady bilen gabat gelýär diýär. Mahavat. Mehribarlar, Begler Ýoly hususy kärhanasynyň Alga brendi polietilendan hem polipropilendan öndürilen mewa bakçy önümlerini gaplamak üçin niýetlenen sebeplerine ardanladyş yglan edýär. Howlugyň ardanladyşy duşumdan geçirmän. Begler Ýoly hip kepilligi. Kimikada bir birleşme we kimiyada bilşim diýär. Kimikada bolar. Böyle maşonna bir birleşme we şonuň ýaly atly ýurdam bar. Geçip bilet, geçtik. Geç. Vale. Alınan wagty gara, ulanlanna gyzyl, taşlananna çal, näme? Alınan wagty gara, ulanmaqa gara. Ulanyp başlaýar, şu tüz ulanýan wagtymyzdan gyzyl bolup durýar we ulanyp bolup aýrýas bolan gara bolýar. Mene meselem köpden diň şurlar, yekşenme urlary bir açyk meýdana, howa açykýanda dogan arnaşlar bilen bir oturup ay planda diye. Doğru cevap, köz hakykatdan. Indi çapsan çapılmaz, ketsen kesilmez näme zat? Dergi. Dem. Fikirlenme. Çapsan çapılmaz. Ketsen kesilmez. Men gidýän o gidýär diýen bir görnüş bar şo. Kölega, doğru cevap. Türkmen dilinde müdama ýalňyş ýazylýan, okulýan söýden şol. Ýalňyş diýilýän zat näme bolýar? Bolýamyndan geçeli özüm aýdan köpüsi bilmezsin. Ýalňyş söýdüň özüm ähir barlar. Ýalňyş diýilen söz aýdylanyna da ýazylanyna da ýalňyş. Indi yer almany bilşimi diýal, kartoşkany ilkinji gedek nirden tapypdyrlar. Bir adam bar ýa, durmuşda ön kartoşka diýilýän zat hiç ýyly bilinmeýän wagty yer almany. Bar ýadan şol adam şo nirden tapýar şonu? Çay başına. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen, ziyat hil, arzularymyzdanam ziyat. Meýdan gum yerden. Yerden tapýar, dogry jogap, yerden. Ene de Yok, gyzykla diýme. Ene 5 minutumuz şu wagt leýli, tamam boldy. Köpürledin demin, wagtyny çekip bar. Onda bir sowal ýene üstüne beräjek, bir sowal üstüne ýene bereýin, wagtyň daşgara taplap. Ende, näçe ýaxşy ýasaýarsyn hiç hem edilmejek zat näme diýen? Näme boluplar? Hakykatdan jogaby ýok şu men telefonumda. Döreziz toparmyza sag bolsun aýdýan şeýle. Ýyleşlemede de näme bolýar ýene sorag. Onda ýyleşlemede sen wagt isleýdigi ýere ýazyp bilerler. Leýliň Instagram accountyny ýa-da wagt özüňiz görýän, TikTok accountyny özüňiz görýän ekranda ýazyn jogabyny, ýa isledik menklere türkmen partalara bileli. Gel tapak görän, näkil bolar. Ýagyş ýagsa da diýe islenip bu näme diýer? Näçe ýagşy ýagsa hiç hem edilmejek zat näme diýer? Näçe ýagşy ýagsa hiç hem edilmez. Diýme o edilme niýeti ýok bolmaly zat. Saýwan edilýär. Ýok. Tabii özü bir öl zat bolaýmy? Öl zat edilmez ýa. Su edilmez. Su bolsa onu bir janda bir bakaly su bolsa şu içinde uşa özünde su wanda. Näçe ýagşy ýagsa da dolarsa da asl öl. Howa da bolup biler. Howa da edilen o. Howa. Belirdir. Umman şu jogaplaryň aýtyp ýakyn bolsa diýip kabul edip leýle görkeden netijeňiz üçin çok sag bolun. Hakykatdan gyzykly şekerleşikli duşuklaryň goýulan biri boldy. Menne barabir ýeňjimiz diýip hasap edýäs we şu purtda ilkinji nowatda häzir sowgatlar gelende dowam edip bolýa sowgata goýjak sözleri ilki bilen ýeňjimiz bolanyny bilen gutlaýar. Mümkin bolsa da şertimizde elbetde siz ýaly parlak ýyllarynda ýetgeşik bir şertler mümkin bolsa öz söýýän, islenik dille bolsun, halap, şu gurlerde dinleýän, işleýän aýdymlardan bir dinläp berýän mümkin bolsa. Owadan seslen dowam edýär. Fikirlenäside sag bolun. Şolary gyzykly gepleşikleri çağıranyňyza türkmen portalyna agda bir derejecilik toparna sag bolsuny aýdýan. Diýanna.
در کجا شما دختر راز بکن هیدیه بله آشرین زبا هنه بالانی ماده وقته تاجیک چه گپره وقته در کجا ده باشم نه خطره وقته Köp sağ olun Leyla, yerine yetiripten eylet. Yerine yetirenizde kalıdına, şunu için aş ettim. Köp sağ olun, şu acayip fırsatta biz kendisize gelen katlaşanız için yine bir gedek hoşallığımızı, tavalsızlığımızı beyan edeceğiz. Ve ähli şu size tomaşa edip oturan yürütü illeşlemizin adından, tomaşaçılığımızın adından, müştaklığımızın adından ve Türkmen Portal web saytının adından, hususan öz adından yetip gelen, yani yetip gelen neyse var 2 Mart dinarlar günümüzüne tüysürekten kutlayat. Şu sebeplen ve katlaşanıdan mümkün soğutlamız var. Acayip fırsatta. Yani ilkinci nöbette en ulsundan agrarçılar ya da başlayılıydık. Ziyat Hil kanzitör önümlerinin adından şeyle görmüştü. Bayramları kutlaya olaram elbette. Şunun yani tuğulum. Ama tüyüzülük bilen bağlanışıklı. Katmer kafe şeyle soğullayan soğutlarını yollattır. Lolis bir neçe ödünün şeyler soğutlarını yollaya. Elbette beauty bilen bağlanışıklı ähli hareketlerde. Wattan konseptin adından o joňady bedetinlik ne tip bolsa toýunuzda da ul soğut yollarını ene bulam elbette ödüňizi getirdiňiz. Şol üçin berýär menen gatlarynda. Biz beren ýazjak bolýar. Şol üçin beýle ýene bir gedek geleňiz gatnaşanyňda köp sawatlarymyzy beýan edýär. Tomuşuşlamyda beýan etjek sözlerimiz bolsa başlyna. Menim öz edegimden hem bize şolar ýaly uly mümkinçilikler öğretip berýän. Bize ähli zehinimizi açyp görkezmäne şolar ýaly gyzykly gepleşikler bardygyna begenýät, buýsanýat. İlkincilen gahramana qadamyzy, arkadaly gahraman serdarymyzy köp sag bolsun, maýdasym ýeli. Goýlan janlar sag bolsun, başlary dik bolsun. Şolar ýaly asuda ýurdumyz var, asmanymyz arasynda ýurdumyz parahat, ondan başga näme baxt bolsun. Dogry dämi? Enelerimizi, kumuştaşlı enelerimizi, mamalarımızı, ecelerimizi, uyalarımızı, elbette körpeciklerimizi yetip gelen 8. Mart bayramından tüysüreğimden kutlayan. Her bir ocakta ülke şartlık yanlansın, canlı sağ olsun. Çok sağ ol Leyli, çok sağ ol Adıl olsun. Ben önemli yadigarlık doğrultusu şöyle ve ähli müştaklamız, müştaklamız bilen sağ olun. Hoş sağ olun.